şans verin. Bu videoda alıp barıcı Türkmen dilinde gürlep bilen ok. Sebebi ol adam sıfatındaki inoplanietyanındır. Hiçbir numara pul geçirme. Sebebi bu adama hiç zat kömür edip bilmez. Eğer nervni sistemanız eciz olsa, onda bu videonu izarlan. Yani dolu gören son, hükman psikologa katnan. Videodaki hapa sözler pek sesi bilen gizlendirildi. Şonun üçün bu videonu mektep, çağlar bağında düşüncen gengilden video hükmünde koyup bilersiniz. Bizim dağyalı investorlarımız, yartıkuluk restoran, yartıkuluk kargo ve indie müzika aydımsaz distribusiya ve PR labeli hödürlüğe. Qadırlı tomoşaçılar, videonun başındaki duyduruşda biraz yalan gepledim. Bu videonu gören son psixologa yazılman gereği yok. Sebebi hiçbir psikolog bu videonu görenden son kömür etmez. Şeylerek. Да хранит вас ваш Бог. Что там? Govciden. YouTube'a çıkmanıma 6 ay boyunca yöneteyim. Instagram'da yani şu YouTube kanalım təzi videonun aşağında komentaryalarda beni sorayan adamlar var. Bilmedim. Benim fanlarım mı ya aydımçıların haterları. Bu videodan ikincisidir. Gayra dedim, ön yağdayına baha vermek. En tek tersi geçtim. Bir otakları sığın koyup etişim ok. Nesip olsa siz bilen goğulaştırırız. Ve ondan son room tour обязательно hükman ederiz. İtak, hemmenizi qızıqlandıryan sonra cevap verin. Men nəmi bilen geldim, yani sizin ekranınızda nəm bolup geçer. Bu vlog, live video deysek öyle. Bu formatda men size öz durmuşumdaki bolup geçen zatları nəm bolsa, nəm ediyen olsam size görközörün ve aydıp vererim. Naskолько size qızıqlı bolar bilmedim. Yani men özüme höves koydum ve elimden geleceğini edecek. Hiç bolmağında gelecekte şu zade edip görmeli ekenim deyip pişman etmerim. Bugünkü bölümde yaş talantlı Türkmen raperi Professor MB bilen görüşecek. Ondan bir kiçirek interview alacak. Kim ol deyip sorayanlar için 3 gün sabır. 1, 2, 3. Onda biz başlayas. Professor MB rappermiş. Özün barada qıskaca maglumat, adın, nereli, şahsi yağdayın. Özüm Mar vilayeti Yolten şəhərində doğulan 99-cu il Mekan Bagbekov 29-cu məktəbdə okudum. Türkiye şəhərində, Kütahya şəhərində, Türkiye Devletinin Kütahya şəhərində okuyan İngilis dili edebiyat bölümüm. 3-cü sınıfda şu an. Başka işkilat yok. Rapper. Ki edir şu anda iş ya, oğladı demek. Dine rap yazıyası, sadece başka ediyen işim yok. Şahsi yağdayın. Şahsi yağdayım özüm. Neme? Öylünmedik, intek. Gürleşyanım yok, sevgilim yok, oğladım yok. Boş. Oğlanlar. Oğlan. Medya sferasında nämi işlepiyorsun ve kimsen? Medyada rapper olur. Rapper olup çıkkan. Rapper. Başta tanış ediyordum.
Instagram'a başta giren wagtlam. Tans edýärdim, tans videoları da atdyr goýýardym. Soňra rap ýazyp başladym. Rap köpden näre ýazýardym ýöne şo son kuwatlar. Bir killikde ýazyp, beat ýazyp, beat bilen bile millete berip urudum dara. Onun öňüňe ýazýardym şu wagt. Studiýada atlyň işleş şolar ýaly. Kendi küçük atýar. Instagram'ın bilişim ýaly 2017-2018'den beri var. Ýöne postlaryň 20-nji ýyldan soň. Näme üçin köne postlary näme boldy? Köne postlar karoçi. Şular ýaly burada atdylar. O atlar 1 minutlyk videolar ýazýardym, rap ýazýardym, 1 minutlyk videolar goýýardym Instagram'a. Karoçi bir gün siyasat barada bir neme ýazdym karoçi. Erwe saatda siyasat barada bir rap ýazdym. Onam Instagram'a koydum. O günüm 1 aprel yatan günüm yazıp koyup yattım. Akşam karoçi yatman kamım story attım. Men işin ýalak burada çünki yazan rayım üçün meni aňardan jaň etdiler. Meni alyp gitjek bolýarlar eýle beýle diýip adamlar ağırladım. Inanan oldu, inanmayan oldu, zat oldu. Karoçi ağam mad içinde. Ağam bilen Instagram'da neme diýär, follower'da kimden. Onun ağam meni seriyoz kabul edýär. Ýerden ýatykam jaňyla bir genjeň bärden bir jaň edýär genjelemin biri mekan näme edýän ýatyn öýdäkiler jaň edýär eski telefonuň al. Bor bolýar telefon alýan ağam. Sen näme edip berdiň? Näme boldy? Gowa harlandy daro. Mundan soňra gaýdyp rap okanyň görmeýin, rap ýazanyň görmeýin. Şolar ýa problema boldy. Hemme zadyň post gaýdyp Instagram'da görmeýin, rap ýazanyň görmeýin, dat boldy. Şondan soň hemme zadyň postum. Şondan soň şey 3 ay, 4 ay ýaly girmedim daro. 5 ay, 1 ýyla ýakyn Instagram'da ken aktiv bolmadym. Öňden follow edýänler bilýänler. Gorkdyňmy? Gorkdym. Türkmen rapperlaryň arasynda haýsyny halaýan? Türkmen rapperlerde halamayan edil ütköşükli adım ha yok täze mektep gowy täze mektep erkek ýaly könüllerden gowy çykyş edýäs. Täze mektepden kim bar? Täze mektepden şu Swizi 347 aşo City. Olar hemmesi täze mektepmi? Meni başlarsyňyz, operator biraz içipdir, şonuň üçin kadrlar biraz eýrem bügremdir. Ýöne biz dowam edýäs. Professor MB, okey. Üstünlükli bolmak üçin nämeler taýyn? Üstünlükli bolmak üçin elimden gelen her zat ederim. Meselem, öz awraýymy düşürmäjek zatlary, meselem girbilen ken näliýsem men maskara etmejek, maşgalama bir erwetlik getirmejek. Şeref diýler türklerde, awraý. Bu şerefini bozmayacak şeyleri yapabilirim yani. Sebäbi şuň üçin sevişýänler şu wagt. Şu üstünlükli bolmak üçin, şu durmuşda burada gazanmak üçin, şu durmuşda bir ýyl şu kelleme goýan adama ýetibilmek üçin sevişýän we oň üçin elimden gelen eder. Giýje, ýatman, işlemek, ýazmak, onunla gitmek. Tak şu wagt İstanbul'da mesela studio men ýaşaýan ýerimden başka tarafta İstanbul'un başka tarafına ya git barýançan ýa-da ýa-da bilýän nerwiňe oýnak gidýär da men oglanlara da aýdýan gaýrat edin siz minniki de studiýany biraz ýakynrakda tutulyň da ediliň diýip ýöne Öňe getirip beren bolsa has go bolardy, diými? O has go bolardy ýöne aslynda diýjek bolýanym şo taý barýançan uşa neme diýär da nerwiň oýnak gidýär bilýän gaharyň ele İstanbulda. Mena İstanbul kanunja halayan zadım yok. Şu trafik İstanbul'u halamayan, doğru değil mi? Halamam. İstanbul tворческий adamlar üçün değil. What? İstanbul tворческий adamlar üçün yani diyecek olayım. Näme bilýän mesela diýän sunuň üçün näme edersin? Her zat ederim yani. Studiýa mesela uzakda şoňa barýansam kelleň ağrýar da diýär ýöne. Şu baransan aýdym ýa-da otykan uja köşüşdir ya şu zatlar diyecek bolan yani. Gepin gysgasy üstünligi üçün sen uzak yol geçmeye taýyn. Uzak yollar geçen problema da olar. Türkmen rapinde kim karol? Türkmen rapda
Karolli zat yok. Türkmen rap dedin iki sana tutulabilen mi? Ya Zumer ya Sayık derli diye. Yani İkisen bir adım dem. ikisen bir adam der olan da yani diyecek olyanım. Saykın edilmeyen zatlar edyan oğlanlar var da o. Ya adam Zumer'in edilmeyen her kim öz işine koy. Her kim öz işine koy. Yani güç rapperken derdi mektepte. Misal için. Attan aydı oturmayın. Yani güçlü oğlanlar var erkek yani. Güçlü oğlanlar var erkek yani. Kaç adam? Neyle? Türkmen medyasında en halayan, respekt beren rapperin kim? Respekt veren rapperim. Kenler var 2-3 tane. Citizen. Tədəyiz, Google Media. Başka kim var? Xuaro var. Xuaro'nun edyan işten hal yani. Xuaro patsan garada şu Sprite tipir neme çıkardı. Wave Music'te dinleyebilirsiniz. Wave Music'te var. Yönen tek ir, belki saman güç var, yaşamalı değil. Adım oy hiç var, masa ertir. Yatma bana ir, oy bana erkin el yürü. Sprite katı o. Mesela tədələr bilya dar o başqaça bilya atmosferi, uje bizim edyan atlamadığın atmosferi, vapçıya başqaça, könüllere seyredinde vapçıya başqaça da zatlar edyası. Könüllere elbet diyem, o qoğuya onu tədələr xas nemirək. Arzu eden fitin var mı? Arzu eder ya, fit ya. Edil, şunların arzu eden nemem yok da şükür şu an. Liboy, ulan havarlaşsam edyas. Yani edil şu an. Eminem bilen. Ha, daşar yurtlardan kim ay haliyan rapper mesela ben idolüm öz nemem influencer inspirator короче Kanye West edesim gelir mesela Travis Scott dedi Drake dedi ya adam A$AP Rocky şolarla neme desin gelir Apetinin güçlü. 21 mayda təzə Ansat adlı EP yükləbsən və ol dinləyicilərin arasında qov reaksiya alan. Fikrincə nə üçün? Go iş çıkardık Xudoya şükür var ha oğlanlarını hemmesine sağ olsun aydan bərdən yine Serdar, Yaşme Music, Kerwin, Recep, Six ve Avloşkan oğlan Violet'ini. Go iyi Xudoya şükür gatı işler ettik şun için dinlen ya Xudoya şükür yani diyecek olan yerine barda eden işlem. Yani birinci safar problemler ba maken oğlan aytdı işte şeylere kultur Avloşka bolmanlar mix mastering bolmanlar olmanlar pol olmanlar yani diyen hiç ile keyfim bozan nokta birinci safar ettim ne elde attığını inni gördüm kimlerle işleşmeli ne hili işlemeli şolar yalı Instagram storiesinden bilişimi alı senin de Wave Music'te ava nə işləyən öyle bundan sonra Wave Music'te çıkış etmeyene başlayan nesiyedenen şu klip aydım olsa emmesi rap'lan emmesi track'lan var Wave Music'te onların özləri çağırdı mı ya sen özün islek öldür çağırdı. Sonki epingdən ön ona yakın aydım ködürlədin. Yəni Wave Music eping çıkandan son seni öz komandasına çağırdılar. Nə üçün? Ben fikrimce demek şu albüm çıkarayansam qaraşan olmalı. Görün olmalı. Şu görmek için neyle işleyebilen mi bu albüm çıkarabilen mi yazabilen mi başarayan mı başaramak mı? Şunun için qaraşan olmalı. Yakında Svizi 347, Aşok ve sen üçün bile toplanışıp Yartıgulok'ta konsert verdiniz. Ne açmadı kazandınız? Edil kazandılan müçüre aytacak ya yönü. Ol ne lisem emin şunu kazanacak ya da bana şunu vermesem ben edecek gelip hiç fikir yok. Ol dengeme bir nemeli bollu biliyor musun? Dengeme üçün Yartıgulok'ta şunyalık bir mereka olu geçirecek özümüz. Благотворительность. Ova. Rapperçilik bilen näme üçün meşgullanýan? Näme ýetjek bolýan? Maksadyň näme? Edil näme üçün diýip soraw. Ýok da näme lisem atam pahyr Türkmenistanyň atgazanan bagşydy. Dutar çalýady. Kakam gitara çalýady.
enem pahiram goşgu ýazýat da toýlarda zatlarda goşgu aýdýady. Onun kiçiklikden näze aýdym içinde, aýdym dinläp, aýdym, rap aýdyp, şeýdip oňa meňdejek bolup, yani daşary ýurtlary dinläp şey özüň nemedik gittim der onun 4-nji klassa zatda ýazyp başladym karoç klassa marada zatda 1-nji ýyldan zadym. Ondan soň gördüm bir adam bir eden wagty bir wagtdan soň diýär-de özüne bah menem edilýän kinimi o diýdirtýär diýär bilen. Onun şeýdip has howslanıp, has nemedip, şu görýän rapperlary, ay menem şunja boljak, menem ýylyň öňüne çykjak, menem konsert berjek, ýa-da menem atam ýaly boljak, ýa-da menem pahan ýaly boljak, beýle güýçlenjek, menem neme boljak zat diýip şondan. Ava dostlar, sağlaşmak üçün şu Yartugulok'un yanına geldik. Sebebi Yartugulok sponsordur, bay sponsordur. Eğer ideyanız, yani bir proyektiniz olsa, havarlaşıp bilersiniz, halta pul berýändir. Mekaniç, Professor MB, yani bizim gadırlı tomaşaçılarımız üçün bir zatlar soňuny ýagny jemläp ber. Edil ütköş diýjek zadym ýa özüňize goja seredin. Aýtşymýalak durmuşda içiňize näme gelýän bolsa şo zady edin. İçiňize galmasyn. Hemem ýetjek wagtyňyz birine sorap etmeň. Esasat hemişe özüňize ananyň. Edýän zadyňyza hemişe özüňize ananyň. Köpräk işleň. Edýän zat etmek isleýän zatlaryňyzyň üstüne köpräk işleň. Köpräk hereket edin. Burada kazanmak üçün ansat derler o. Ben biraz gıska dedim, yine rahmet. Reportaj et Turka bir geçer şey. Yeah. What up, it's your boy Mr. Professor, aka Prof.